Ey Aýaz aga. Alo. Aýaz aga. Ey bar barlyň ogly. Ynsaprak ýokmy sende o? Ýatana ýylanam degmändir. Şüleýe gelip görmedim, almady. Diňe pul görmedim. Ey Aýaz baba. Gaýtmak niýetiň ýokmy? Näme gaýtmasy? Täze ýyla diýip özüňi çagyrmadym men. Maşgalamy, işimi, çagalarym bar zat taşlap geldim şu ta. Nämäň täze ýyly ho? Nämäň täze ýyly? Eý, bu gün ýanwar aýyň bäşi-ow sen dekaryň otuz biri gelip henize çenli şu bäşine çenli şu taýda ýatyrsyň-ow. O nähili bäşinji ýanwar? Diýmek men alty günüň puluny almalymy? He, sen puluny almaly diýýäňmi? Aý, kaka, otursana-ow. Sen ýaly original ýaşuly däl-ow ol-ow. Super kola ýokmy? Aýagyň aşagyndakylara seret. Ha, gardaş sen haýsy obadan? Mirsekizden. Mirsekizden mart diýýäň ol bu aýallar günümi? Kaka bu garry adam däl-ow. At ýitiren artist-ow. Çagalar güýmemäne gelen şondan bäri gidenok. Dagy hasaplaşyp men gaýdaýyn. Ha, galyňyza ýene bir gün alyn ýöne üstüni tölemeli bolýaňyz. Jemi ýedi gün bolýar ýöne alty gün puluny beräýiň. Ýene bir gün çagalar bilen oýnaryn. Ýöne siz bilen oýnamasaňyz bolýar. Tans oýnasak diýdimi? Nerwden başga zat oýnamaz bu. Doganjygym ýeňiljek bir zat ede göreýin. Eşitýäňmi Aýaz aga? Seň şu ýerden gitmek üçin näçe bermeli saňa? Bolýa men razy. Siz menden razy boluň. Ha, super kolany alsam pul alan ýaly men. Bularam bir aşak düşürsiňiz-ä. Bar gidäý-de. Bolýa özüm düşürerin. Essalawmaleýkim mähriban tomaşaçylar. Ýetip gelen täze ýylyň gutly bolsun. Elbetde uly bolsun, çaga bolsun. Täze ýylda diňe bir adam garaşýar, olam Aýaz baba. Şu gün meň ýanymda Aýaz baba myhmançylyga geldi. Aýaz baba salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Täze ýyl gowy baýramçylyk. Sizem şoň nyşany diýip hasaplanýaňyzda. Äý, sen aýtma. Size ilkinji berjek soragym, öz işiňizden lezzet alýaňyzmy? Hakykat aýtsam, lezzetem alýas, ezýetem. Dürli şäherlere gidýäňiz, dogry dälmi? Indi şolaryň haýsysy kyn? Çagalar bagyna gitmekmi ýa ulularyň oturylyşygyna gitmekmi? Erkek ýaly aýdan şolaryň ikisem aňsat däl. Garaz, dişim gysyp, eklenç diýip ylgap ýörse. Ýöne näme diýseňem, kireý edeňden-ä gowy eken. Hä, mundan öň kireý edýärdiňizmi? Mundan soň kireý ederin. Aýaz aga dekabrdan soň kime geregaý? Alyp gelýär. Hä, bagşy, meniň gözüňiň aşagynda gök nireden geldi, ýykyldyňyzmy? Ýykdylar. Wiý, waheý, oturylyşda bolduňyzmy? Käşgä, çagalar bagynda boldy. Arça daşyna aýlanyp ýörkäk. Büdräp ýykyldyňyzmy? Büdrärdiň-dä. Çagalar üstüňe münse. Biri sakalyndan çekýär, biri telpeginden çekýär, biri ýene bir zadyndan çekýär, donuňdan çekýär. O olaň güýji taýsanyk ýaly, o bir jalk jalk. Iň erbet adam olar toçka da derden nirä çeňňer urýarlar. Zordan tutma. Olar bary-ýogy kiçijik çaga dämi? Men hem şeýle pikir edýärdim. Ýalňyşdym. Ringe çykanam bolsam beýle urulmazdym. Topuldylar gaýtdym men hem güpüläp. O ýokarsynda durýan ýyldyz bar-a, iýdi şoň ujy gözüme girdi. Haraşo şo gözüme girdi. Onsoň alan puluňyz ýykylanyňyza degdimi? Melan sapylym diýen-a. Ene bir degýän zat şuny alyp gaýtdym. Ene, şundan on çüýşe. Mundan çekeläp-çekeläp, basyp-tatylar bilen gyrlyşyp şeýdip alyp gaýtdym. O, zedazeni. Eý, gruzinskiý zat eken-ä bu. Ýöne gowy zat bolmaly, dogry dälmi? Gaty gowy zat. Şundan ýene bäş otak beren bolsalar, üstünden katok bilen geçseler men garşy däldim. Muň gowy zady iýeniňem siňdirýär, şapbatlaňam bejerýär şi. Şuň güýjüne otyryn şu wagt. Aýaz baba sag boluň. Alo. Hawa, hawa men Aýaz aga. Ertir onda utrnik. Boldy, boldy, galpamymy, haltamy ýodum, bindim alyp bararyn. Bak doganjygym, saňa gerek bolmasa maňa gerek o zatlar. Beletme bu çagalara. Men ýördüm. Nesip etsin. Içsem bolýarmy? Içip bolanok. Ertir meň bilen git içer ýaly diýen. Kak raz maňa garpamyk gerek. Ony görüp barsam bir bolýar. Görüp bolýar. Zedazen. Zedazeni. Mähriban tomaşaçylar, şunuň bilen gepleşigi jemläp gutarýas. Täze ýyl gutly bolsun Aýaz babamjan, täze ýyl gutly bolsun mähriban tomaşaçylar. Ýene-de efirde görüşýänçä hoş sag boluň. Zedazen bilen 2026-njy ýyly garşy alyň. Salam jigim. Salam Aýaz baba hoş geldiňiz. Meň tüýsüz aýyp durma wagtym ýok. Şu şokoladdan barmy size? Hawa, hawa, mundanam gowulary bar. Çagalara sowgat etjek bolýaňyzmy? Öz çagalam aljak bolar, iliň çagasyna işim ýok. Ol aýaň biriniň öýüne aýaz baba bolup bardym. Hawa. Şuň çaga çykar ýerine ät galdym. Ondan olar arçaň daşyna aýlananda men uruçydan boş korobkadan ilk gaýtdym da. Tapyp bolarmy? Häzir bir minutjyk tapyp berýän. Oo, bärde tapylmajak şokolad ýok eken-ow. Şokoladyň mekany eken-ow bäri. Oo, Aýaz baba gelsene. Ýolkany görsene. Men saňa bir... Bolýa, bolýa la, ýagşyndan habar alsana, nätdiňiz? Ýok. Ön dükanda aç edip açypsyň. Nesip etsin. Hawa, seret. Biziň bir aýratynlygymyz bar, şu dükanyň aýratynlygyny aýdaýynmy? Biziň özümizem saýlap berýäs, özüňizi saýladýas. Saňa haýsy biri gerek saňa? Gel, gowusy aýlaýyn men seni, gel. Halk market, halkyň hyzmatynda. Rabotaý. Krasawçik. Nesil kofe terrasasyny doly täze ýyl atmosferasyny döredip, täze menýusy bilen täze hyzmatyny size hödürleýär. Geliň, rabotaýyn. Maşgalaňyz, dostuňyz, ýaryňyz, partnýorlaryňyz bilen gelip, ine şu ýerde duşuşyklar geçirseňiz örän gowy ýer. Adamlar, Nesil kofe, kofesi barada hiç hili gürrüň ýok. A bezegimiz barada gürrüňi kommentariýada ýazyň. Bu dostumyza men Toprak diýýän. Şu Nesil kofäniň näçeräk müşderisi bar bolsa, şul oglanyň hem öz kafesinde işledesi gelýän hyrydar gaty kän. Bu diýmek, hem gowy kofe, hem gowy barmen, gowy barista-da diýilýän eken. Dogrusynam teswirde belläň. Ýörite desertlerden siziň üçin sowgadam taýynlap berýärler. Göwrümini ulaldybam bilersiňiz, kiçeldibem bilersiňiz. Siziň islegiňize görä sahypasyna girip, saýlap-saýlap sargyt edýäňiz. Islegiňizdenem artygy bilen eltýärler. Täze ýylyň gutly bolsun! Nesil kofe, Terrassa, Berkarar söwda we dynç alyş merkezinde size garaşýar. Essalawwaleýkim armaňda adamlar şu müňden biri hakda eger bir täzelik bolsa ýa-da emin agzalary hakda bir üýtgeşme boljak bolsa onda hökmany suratda meň özüm şular ýaly çykyp siz bilen hökman pikirimi paýlaşaryn. Köp akkauntlarda indiki emin agzamyz kim çagyrylýar kim bolýar şeýle deňeşdirme goýýarlar. Şu zatlara teswirde ýazyp aldanmaň. Emin agzalarym indiki sanlarynda üýtgänok. Müňden biriň ýeneki sanlary ýazyldy. Hawa, nesip bolsa ýakyn günlerde siziň bilen paýlaşarys. Janyňyz sag bolsun. Hawa, ýetip gelýän täze ýylyňyzam gutly bolsun. Rabotaýyn. Bagtyýar döwletiň bagtly halky Halk marketi ýörite täze ýyl sowgatlary üçin ullakan market açdy. Tölegleri nagt we nagt däl hatda bank hasapdan hem töläp bilersiňiz. Şu ýeriň şeýle atmosfera bolmagy üçin hemem haýbatly bolmagy üçin harytlarynyň bolsa siziň isleýşiňiz ýaly amatly bolmagy üçin aprelden bäri kän-kän zähmet çekdiler. Ine-de rehmedi. Tomaşa ediň. Şokolad boýunça dünýä brendleriniň 99 göterimi şu ýerde bar. Saňa bir iki sanysy gerek ýa lomaý gerekmi? Hiç mesele ýok. Aptaboýyň içinde has aptaboý diýen ýaly bir dükan. Ýene bir gyzykly ýeri, ine, siz arabajyňyzy aldyňyz, zandyňyzy goýduňyz, öz isleýän şokoladlaryňyzdan näçe gerek bolsa Ýüklediňiz öň görmeýän, hawa, ýöne göreňde indi gözüňden gitmeýän gaty üýtgeşik şokoladlardan näçe isleseňiz ýüklediňiz. Ondan soňra arabajygy aldyňyz-da ýörite gel bar şoý. Ine ýörite bärde aý ýaly owadan gyzlarymyz siziň sowgatlaryňyzy aý ýaly owadan edip taýynlap berýärler. E, täze ýyl diýeňde mandarin gözüňe gelýär. Täze ýyl diýeňde arça gözüňe gelýär. Täze ýyl diýeňde Aýaz baba gözüňe gelýär. Täze ýyl diýeňde sowgat gözüňe gelýär. Sowgat diýlende bolsa şokolad gözüňe gelýär. Şu ýerde-de şokoladlaryň giden marketi bar adamlar. Şundan sowgat tapmasaňyz, onda siziň netiňiz sowgat bermek däldir. Çagalaryňyza dagy şu Halk marketiň uly sandygyndan sowgat berseňiz, Täze ýyl güni arçaň daşyndan däl-de, şu sandygyň daşyndan aýlanjakdygyna garantiýa berýän. Biziň salgymyz. Garaşsyzlygyň 15 ýyllyk söwda merkezi Optowka. Türkmenistan kinoteatry tarapdan geleňde nolunjy gaty. Eltip bermek hyzmatym bardyr. Habarlaşmak üçin şu belgiler we şu akkaunt. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Halk Market halkyň hyzmatynda. Rabota.